Salam hormatly adamlar. Siz bilen Allahyberdi Ataýewiç. Bugün natural sanlary köpeltmek häsiýetleri diýen temany geçeceğiz. İki sany köpeltmek hasyl näme? Bir mysala seredeliň. 25-i 3'e köpeltsem ýa-da 25-i 3 gezek öz-özüne goşmaly. Başgaça 3 sany 25-i goşmak diýmekle aňlatýar. Onuň jogaby 75 bolýar. Şo ýerde 25 diýenimiz köpelji bolup durýar. 3 diýenimiz köpeldici bolýar. Ve olarda emele gelen netije 75 bolýar. Oňa da köpeltmek hasyl diýilýär. Umumy ýagdaýda A köpelen B deňdir C diýsem, A köpelji, B köpeldici we C sandyr. Köpeltmek hasyly iň ýeňil temalaryň biri. İstendik sana köpeldemizde de şol sany şonça gezek goşmak bolýar. Indi köpeltmek hasyldyň bir sany häsiýeti bar. İstendik sany bir köpeldemizde ýene-de şol sanyň özü alınýar. Meselen 5 köpelen 1 deňdir 5. 10 köpelen 1 deňdir 10. Ya-da umumy ýagdaýda formula bilen ýazsam A köpelen 1 deňdir A diýip aýdylýar. Ýene-de bir häsiýetimiz bar. Olam istendik sany 0 köpeltmek. Men istendik sany 0 köpelden wagtym ýene-de 0 alınýandyr. Meselen 0 sany 5'lik. 0 sany 5'lik bolsa 0 bolýar. Şoň üçin 5 köpelen 0'ymyz 0 edi. 10 sany 0'lyk diýsem, tersinden aýtsam, onda ýene-de 0 bolýar. Umumy ýagdaýda ýazsam A köpelen 0'ymyz bizde deňdir 0. Indi köpeltmek hasylynyň orun çalşyrma häsiýeti bar. Ýa-da men A-ny B köpeldenim bilen ýa-da B-ni A köpeldenim bilen netije üýtgemeýär. Meselen 5 köpelen 3'üm 15 edi. 3 köpelen 5'im hem 15 edi. Şunun bilen sapamyzy geçip gutaryarys. Öýüşiňizi belläp alyň. Pauza basyp podpisat etmegi we like goýmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Ýene-de görüşýänçek sag bolun.